Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem kal Inne min ahabbikum ileýye we akrabikum minni mejlisen ýewmel kyýameti ahasinakum ahlakan rawahu Tirmizi. Tirmizide Jabir radiyallahu anhdan gelen hadysynda Pygamber sallallahu aleyhi we sellem diýýär Siziň içiňizden maňa iň söýgüliňiz, siziň içiňizden meniň iň gowy görýänim, ýagny ymmatynyň içinden we kyýamat güni maňa iň ýakyn boljak kişiňiz diýýär, ahlagy gowy bolanyňyzdyr diýip aýdýar. Ýagny biz Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme ýakyn bolmak isleýäsmi musulman doganlar? Pygamberimiziň iň gowy görýän musulmany bolmak isleýäsmi? Onda şoň ne salgysyny Pygamberimiz bize beripdir. Ahlagyňyzy gowlaň diýýär. Gowy ahlaklyňyz maňa ýakyn bolar diýip aýdýar. We diýýär muellif فكلما كان المرء أحسن خلقا كان أقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسا يوم القيامة من من غيره. Bir ynsanyň her näçe ahlagy gowy bolsa, kyýamat güni başgalaryna görä şonça Pygamber sallallahu aleýhi weselleme ýakyn boljakdyr. Wa kullama kana aswa'a hulukan kana ab'ad. Her näçe ahlagy erbet bolsa, şonça-da Pygamber sallallahu aleýhi wesellemden uzak boljakdyr diýýär.